Yönü bir zady gowy belläň. İmam Gazali ve İmam İbn Abi Dünya ehli sünnetin ulaqan ariflerinden ola insaýtýa. Men köplerinçe ewliyalardan Hudaýyň dostlaryndan eşitdim. Bir nefer sana zulm edermi kadip korkyan bolsaň, şu taraf her kim boldun? Ýa-da bir meriçilik sana hemletjek bolup duran bolsa, erti namazyň 2 rekat sünnetiniň deslapky rekatine Subhaneke alhamdün soňra alam neşrah leke sadrak okuýsaň, ikilenji rekatde de alhamdün soň alam terekeyfe okuýsaň, Hudaý Taala şu afeti sowjakdyr diýipdir. Erti namazyň 2 rekat sünnetine awwalky rekatine Subhaneke alhamdün soňra alam neşrah leke sadrak faqat niýetin qat'an şu bolmaly. Şol suralarda okuýp ötüm şu afeti sowma niýet bilen. Ya şu meriçilik hemlesi şon sowma niýet bilen. İkilenji rekatde de alhamdün soň alam terekeyfe. Hassa babasyl derde aňyrsy biraje gatyr gurtýan dermanlardan näwatýa ulamalar. İstaînû billahi wasbiru. Her bir kynçylykda öz Hudaýyňdan kömek istemeli, aýtýan dermanyndan haýyrlanmaly we sabr etmeli. Hudaýdan gelipdir, hatdan bir hikmeti bardyr we men imtihan etip durandyr diýmeli. Kömegiňde istäp durma. Ýanqynna alam neşrah alam terekeytan bilmeýän multaq kul ya eyyuhel kafirun kul huvallahu qiyamal ýöne şu ikisi bir näçe alam terekeyfe ulamalar sözlerine gelipdir. Bir toparlarda alam neşrah. Hem İmam Gazali ve İbn Abi Dünya aýtýar. Hop awwal rekatde alam neşrah okuyan, ikinji rekatde alam terekeyfe okuyan.